Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 26-njy oktýabr 2021-nji ýyl. Şu gün rowno 3 ýyl boldy. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Men Stambula baryp gaýdanymdan bäri. 2019-njy ýylda. Bilşiňiz ýaly Türkmenistan 90-njy ýylda, 90-njy ýylynda Togsanjy ýyllarda garaşsyzlygyny aldy. 27-nji oktýabr. 27-nji oktýabr şu garaşsyzlyk güni. Ýöne soň siz özüňiz bilýäňiz bu guş kelle 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirdi. Ýöne menem häzirçe-de aýdyp otyryn-da. O garaşsyzlyk bize bar-a Hudaý tarapdan sowgat ýaly geldi. Indi 3 ýyl boldy diýen aýdaýynda näme netijä geldik şu 3 ýylyň içinde? Bilşiňiz ýaly 2019-njy ýylda şu döwürler käbirler aýdýar biz 2016-dan başladyk 2015-de käbir 30 ýyl mundan ozal ýöne netije ýokdy. Biri çykyp bir adamlary bir üýşüreýin diýen zatlar bolmady. 2019-njy ýylda men bardym şo zatlary etjek bolup. Şondan soň bir topar zat çykdy. Bir topar adam çykdy, zat diýmäýin-de. Ýöne häzire çenli seretsek, hiç zada netijä gelmedik. Näme üçin bu zatlar bolýar? Sebäbi men aýdýan-a, çorba şu eti goýsaň gaýnatmaga, köpürjikler çykýar-a, şeýle adamlar çykdy bäri. Boş adamlar. Aňyrsynda bir zat ýok adamlar. Intellektualny adamlar çykan bolsa-da soň gaçdylar çete. Sebäbi bular düşündiler aňarkylar boşdugyny. Ine serediň 3 ýylyň içinde şo döwürde Covid, lockdown boldy da, karantin boldy. Halky bara şu şu wagtynda bir işledip, nime edip çürkäp halky ynamyny alyp bilsekdik bara şo döwürde. Halk Berdimuhamedow däl, Berdimuhamediň bara baş tohumynyň tohumam däl, o tohumyň topragam ýok bolar Türkmenistanda. Ýöne biz şu halkyň ynamyny alyp bilmedik. Dogrusyny aýdaýly. Her kim öz bähbidi üçin çykyp otyr. Gahryman diýenleri biz göreşes ýerde diýip oturan ýerleri nir ýer bolýar? Türkde ýer öz nemesine bähbidine göreşip otyrlar. Sebäbi şu bozgunlyk alýan gününe şu taýdan şu çykdylar gitdiler olar. Ýa öz aýagy bilen barýarlar bizi tutduk diýip aýdýarlar. Öz aýagy bilen baranlar. Siz näme üçin barýaňyz? Sebäbi siziň oturan ýagdaýyňyz häzir türk döwletini kanagatlandyrmaýar. Siz bilýäňiz ertir bir gün tutuljagyňyz. Şonuň üçin baryp size näme etjek bolýaňyz? Öz legalizowat etjek bolýaňyz. Ýa nädogry aýdýan? Nädogry aýdan bolsam aýdarsyňyz çykyp. Ýöne kommentariýada ýöne ýazyp otyrsyňyz sen palan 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 diýip. Kelläň üýtgäpdir palan diýip. Ýöne Türkmenistanyň içinde göreşeňiz-a. Men düýn öňňündem eý 3 gün boldy, 4 gün boldy Türkmenistana jaň etdim. Nähili ýagdaýlar diýdim-de. Ýagdaýlar Aşgabada jaň etdim. Ýagdaýlar erbet, erbetleşip barýar. Biz nädip ýaşaýanymyzy bilemzok diýdi. Ha, ýakaňzakmy diýsem, birazjyk galdy, biz bara hemmesini ýakarys diýdiler. Hemmesini ýakarys diýdiler. Aşgabatda aýdýan zatlar. Ana Baýrama şu gün men jaň etdim, bagyşlaň, e, Baýram Alwarda aýdar näz. Sibire jaň etdim, meň bir tanyşym atly abraýly adam. Oň ýanyna adamlar gelýär. Siziň habaryňyz barmy Baýram Alda diýe bunt bolup otyr diýip. Indi Baýram Alda şo taýda aýallar çykdy, o taýda действительно o açlygyny näme etjegini bilenak, olar çörek iýesi gelýär. Çykdy, şu taýda şolary goldamagyň ýerine gahryman diýen bular ýuwaş otyrlar. Gaýta Biz göreşýäs, biziň garşymyza göreşýäs diýildi. Urup aglaýanlar bolýar-a, aglaýar hem urýar-a, şeýleler bular bar-a. Näme diýen bular? Başga biri çykýar, Özbegistanyň saýlawyny barada gürrüň edýär. Hem men öňden bäri çagyrjak bolup, birleşmäge çagyrýardym. Özi her zat etdi birleşmegini ýykjak bolup. Indi bular soňunda akylly bolup otyrlar. Ýa siz, men size aýdyp otyryn, hemmäňiz öňe çykanlar, Görkeziň-ä türkmenistanlylara näme etmelidigini. Siz özüňiz ýöne. Boş gürrüňden başga zat edeňiz-a. Men partizan diýip başladym-da. Partizanlaryň hereketi diýip başladym. O taýda işläp otyr şo zatlar. O taýda açar şo zatlar Türkmenistany neme etmäge. Bu türkmen, e, türkmen hökümetini özüne getirer ýaly. Bärde gaýta maňa her hili zat aýtdylar. Özleri bir açar berip bilenaklar. Indi türkmenistanlylar serediň. Nähili bolup otyr bu zatlar. Düýn ine Watan programmasyny gördüm-de. Gazagystanyň prezidenti gelip gitdi Türkmenistana. Geldi, häzirem bolandyr şu taýda. Şu taýda duşup, bu Aşgabady serediň, Aşgabat boş. Boş Aşgabat. Hiý bir öz gözüňize getirýäňiz bu Gazagystana barsa Astana, Astana öýle neme millionly şäher däl, ýakynda bolandyr millionnik. Ýöne Astanada bir topar adam aýlanyp otyr. Ýöne Aşgabat Gorod blednych teneý diýseňem aýdyp bolanok. Ten, tenlerem ýok. Kölege-de ýok o taýda. Adamyň kölegelerem ýok. Boş Aşgabat. O men Türkmenistana jaň edýän, e, jaň edip aý, po programme sootечественник diýip otyryn. Adamlar uje wizasy bar. Indiki ýylyň maýyna şonda oçert bolýar. Şoňa ýazylyp bir. Şo döwürde oçerdi gelýär. Ýazylmaga wywoznoý reýsi. Türkmenistan serhetli açylsa bara, eziz adamlar, Türkmenistan boşak galýar. Hemmesi gitjek. Gazagystanyň prezidenti heýran galýar. Ýa udivlýon razmahom stroitelstwa i kaçestwennogo diýip aýdy. O düş namýok berip otyr Gurbangula guş kelle. Nähili sen ogurlyk edip bileň razmah ogurlyk bilen diýdi. Kaçestwennyý ogurlyk diýdi. Bütün halky çökereniň üçin neme edip otyrsyň. Görkezip otyr oňa. Namýok edip. A bu guş kelle düşünen. Onsoňam serediň, Gazagystanyň delegasiýasynyň ministrleriniň, wise-premýerleriniň, olaryň başga milletlerem bar. Ä biziňkiler gur Gökdepeň alabaýlary. Baş, başga ne welaýat ýok, Gökdepeň alabaýlary. Gur o Mardaky bir aýal maşgala bar, olam men uweren bir garyndaşlygy bardy şo bilen. Bir ýerden çyky garyndaşlyk. Özüňiz syn ediň-ä. Demokratiýaň ösen ýeri. Ogurlygyň ogurly, ogurlyk bilen üstünde kowlap otyrlar. Nirä barsaň ogurlyk. Ä bärde daşary ýurtda oppozisiýa diýip çykyp oturanlar prosto destvitno näme şouda adamlar üstüne güldürip otyrlar. Hakyky şoumenler. OBSE baryp o taýda jogabyny alyp bilmeseler. O taýda baryp näme diýen men? Bular öz nemesini bähbidine işläp otyr. Men aýdasym gelýär köp zatlar. Osaň aýdýarlar sen Kakamyrat nemeleri bozup otyrsyň diýip aýdýar-da. Jebisligi. Bularyň seredip otursaňyz bara öz bähbidine işleýär. Onsoňam siz şu Abdukulyýewiň döwrüne gerjek želaniýaňyz bar bolsa, görjek želaniýaň bolsa. Häzirki ot häzir serediň oppozisiýa. Şu Abdukulyýewiň wagty. Bir-biri bilen çokulaşyp. Bir-biri bilen. Subutnama görkeziň, palan görkeziň. O sen adamlardan subutnama sorama, aýdan adamdan sora ony. Näme üçin o çykyp aýtdy şeýle zat diýip. Oňa baýta ünsünden aýyrýarlar, başgalaryny ünsüni çekerler. Kim aýdan bolsa şondan soramaly, çykaryp öz, sebäbi öz komandaňyzdan da. Çykaryp soramaly, näme üçin şu zatlary aýtdyň? A o zatlary aýdyp bilmeýär sebäbi aňyrky polnusty çykyp hemme zatlaryny ýüzüne tap lapba diýip taşlajagyny bilip otyrlar. Indi adamlar, türkmenistanlylar, men daşary ýurdakylara däl, size ýüzlenip otyryn. Siz şolardan bir zatla garaşýaňyzmy? Siz özüňizde hereket bolmasa, bereket bolmaýar. Türkmenistanyň içindäkiler Türkmenistanda bir zatla edip bilýärler. Ýöne daşary ýurtda oturyp bara ine men ýalylar ýutubda oturyp bir zatlar Türkmenistanda üýtgeşik getirip bilmeýärler. Gur biz etjek zadymyz Türkmenistanyň halkyny bara göwünlik berip arkasynda durup bileris diýip aýdyp biler ýaly çykyş etmeli. Onam bara onam oňarmaýarlar. Ana Murat Duşemow Allaberdiýew Pygambergeldi. Eýleki Nur Klyçew dagylar. Ana Mansur Mingelow ölüsiniň ýa ölüsi tizara jesedi çykýar oň. A bular daýzasy gaýta bärde gygyran kişi bolýar zat edýär. Oň maşgalasyny kowup otyrlar. Kömegi ýok. Brat, мы za toboý, za тебя diýip gaýta ony ölüme goýberen adamlar bärde grant alyp otyrlar. Adamlar Türkmenistanly. Siziň bagtyňyz öz eliňizde. Ýurt gerek bolsa, çykarsyňyz. Ýurt gerek däl bolsa, onda-da çykarsyňyz. Serhet açylar, çykarsyňyz, gidersiňiz. Sag boluň, indiki duşumyzdaç.